Ilgasıl dünyam bir sözüm bar aytça gelgin ýüdüňe mehr muhabbet sedasıl dünyam jany jana hiç kim bilmez gözüňe ajal bir dert oňa çözgüsül dünyam rehim etmez munna şahu gedaga hemme gelen canlar geçer bir daga bak ebedilik maksusu daga owaly ahir ýalgysıl dünyam muňa gelip bakalan bolmady, dünýäniň eşretin alan bolmady, şeýde dogry ýola salan bolmady, ýykylgyn, ýumrulgyn binýasyl dünýä salan ýüküň agyr çökerdi gerden, aglap, galyqlan galmady yerden, bakman munna insanyňa eserden, yaman päli, ýagşymrasyl dünýä, ýagşylary yamandan alyp görelli, ters ýolny edinler ýöredigi imansyz ýetişipden kudurolga amal depder bolly sırasyl dünýä inni gülnen nurun sanahyna at takyp geldiler ýeriň mahyna anam bolman munuň toýdurýasyna deregin ýitiren dereksiz dünýä insanyň dinen alyp melgundan ýudanyn al görüp doýmadygyny diňe olduranlar ölenler munna ahire hiç kime gereksiz dünýä söwüşleriň san soňlanmaly boldy parahatlyk hergi doňlanmaly boldy sebäp bir nesihat aňlanmaly boldy gapylyp garagy garaksız dünýä atym dilen bela al-alemi yaragsız eýleyip söwüşdämi şeýde yaman eýläp günnen päliň gyrdyň adam zady yaragsız dünýä diýerler şonnada ýaşa sen ýaşa dödüýelersin näme inirsen başa ýöne toýgunumuz dönenne ýasa goýmagynyň bireksil dünýä kimler watanyndan daşa düşüp ýör sebäp her hili gün başa düşüp ýör ağaçlar ağaçdyr baýlar aşa düşüp ýör kimleri goýansyň çöreksiz dünýä resul berdi görüp gel amana insanlyk dönüpdir diýip samana şondan algalan ahir zamana bir gorup galjak ilasyl dünýä